tomaslar qowmuzunuz ene bugün bizde mihmasılıkta Myrat Molla mihmasılıkta. Hem on yan bilen o aynı bilen gelsin atı gölemi. Hawa. Myrat Molla siz yakina täzeligim ma o havar ma dipdiniz bir aytsanız. Hawa. Bizim sol diyen yani sizin köp qaraşan online konkursunuz edil spurtot başsallığını aydasın geliyor. Töleme berekella. Bir konkurs başlanı bu endi tokup başladı. Öyle mi ya? Köp biliyor YouTube'da ya. Bize telefon tomda kan telefon nerede? Belki siz şu safar utarсыңыз. Manglayыңızda bolsa, yönü sizin manglayыңız salyonlu eden. Myrat Molla konkursun eng esaslı soğutları aytsan ne soğut? Esası soğut yani 25 tane telefon esası soğut telefon. Samsung S20. Açılın bir. Karapıdan çıkarıp ulanıp içini üzüp ondan sonra beriyalım. Ekranım çalışır. Ulanın yere Myrat. Neme diktar can teret pakette, daşı paketli olsa açılmadık bolýar Yo paket bolsa orijinal bolýar. Paket Ulanmadık bolýar. açılmadık hava. Bolýar Myrat Molla esasat konkursun şertleri var da aytып bergen. Hava. İlkinci şerti yani manga как bolýaly şeylegem men podpiskamdaki ähli adamlara yani men sponsorlaryma agda bolmaly. Agda bolmaly. Aha. İkinci şert bolsa yani men YouTube sahifama podpisini bolmaly. Podpisiniňizde screenshot edýäňiz. Aha. Screenshot edýäňiz. Hemde men Instagramdaky liçkamy uğradýäňiz. Uğradaymal. Aha. Üçüncü şert var aytsaňyz. Üçüncü şert bolsa şu videoň aşagyna kommentariyada gatnaşan diýip ýatsaňyz ýeterli. Şeýlekem YouTube'da da şu videoň aşagyna gatnaşan diýip ýatsaňyz ýeterli. Bolýar Myrat Molla. Haýyr programmaňyz bilen jemlersiňiz onsoň. Biz YouTube gift. YouTube gift bu gift bellirana ol doňya. Yok, düşünmediňiz. Geçen tapar şu programı doňman soň biz ýene de şunu bir jemlejek bolýar. Bilen mara öz doňdurýan onu özüni keberýär. Men bilýän, maňa düşündirýänmi? Şular menden uğurlar. Näme diýär? Bolýar konkurs jemi näçe damagyna geçirilýär. Konkurs başlandan soň göni 2 hepde. 2 hepde bir jemler. 15 gün. 15 günde. 2 hepde damagyna konkurs jemler. Ýa mehman adamlar. Onu näme? Hemmäňde üstünlük arzu edýän. Ey, telefon berjek adam edil şu pursat şu taýda berip bilýär. YouTube bize gyzyk kılal. Berjek adam meh diýä telefonu berýär. Berjek meh. Adamlar beginlercek görsen mara. Bol telefon bir begin görkedi. Şeýle bir begineli. Telefon. Neme? Diktasan. Şular gaty telefonu Нужно edýärler. Awa. Şulara telefon gowşuraýlar. Baş üstüne. Telefonlaryny gowşuraýar. Kimmäňde üstünlük arzu edýär?